Kırgız tili sabagын ötöbüz. Depteriňerge bugünkü çyslygyny жазасыңар. 13 noýabr günge juma klass işi. Öte turgan temabız baş jana kiçine tamgalar. Süretde A jana B tamgalarynyň baş jana kiçine tamgalaryny görüp jatasыңар. Alfabetdegi tamgalar жазылышына карай baş tamga jana kiçine tamga bolup bölünüşöt. Baş tamga menen ençülүү atlar jana ar bir жаңы süýlemdin birinçi tamgasy жазылат. Ençülүү atlar adam, janwar, şaar kıştaklardan jana başkalardan attary kiret. Baş tamgalarga ulanyp жазылган kalgan tamgalar kiçine tamgalar boluşat. Demek balдар, adamdardын jer sonunun attары baş tamga menen жазылат. Emi balдар 43-nji bettegi Manastын Talaska göçüp gelişi tekstin ekinci bölügünü okup berem, köngül koyup ukla. Akılman koşoy dilindegi sözdü aytты. Alışar duşman, bastaşar joo köp. Azgan tozgon kırgızga Manasты kan götörüp alalı. Kavlanım Manas, 40 uru kırgızdın kasiyetli ulu bolup, kas duşmandan ata jurtuňdy sakta. Eger birөө kol salsa, ajalym jetip ölbösöm, tuğuңdun tübünde turup berem. Uşu sar özöndün ayagı ataklı keň kol, çoň talas. Talasty jer dep çep kılıp, duşmandın keler jolun taştan bek kılıp, el jurtuňdy kastarlap kütüp al balam. Belgili balдар, surolarga жооп bергиле. Manas degen kim? Manas eli menen kaýaktan kele jatkan? Emne üçin? Koşoy Manaska emne degen akyl aýtdy? Manas eline kanday kызмат kılgan? Ekinci könügünü garaýbız. Tekste baş tamga menen жазылган sözdördi depteriňerge göçürüp жазgıla. Ençülүү atty жазган baş tamgana bir syzyk, süýleminiň başyna gelgenin iki syzyk menen belgilegile. Teksten alıp жазdyk. Jer sonunun adamdardın atlaryn da baş tamga menen жазылdy. Depteriňerge sulu göçürüp жазasыңар. Üýge tapşyrma 3-nji könügü paýdaly belek ugu teksti boýunça baýandama жазgıla. Paýdaly belek ugu teksti 23-nji bet. Paýdaly belek ugu tekstin depteriňerge sulu taza göçürüp жазасыңар.